Masagatda edilen çykyşlarda arkadagy serdarymyň ýol başlygyna bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýetilen belem sebgetleri, gadanlany ýokary üstünlikleri öz münasip beýan tapdy. Balkyn vilayatynyň polisiýa müdürlüginiň polisiýanyň ýol gözegçiligi bölüminiň hemde ýaşar ulamasynyň Hadar we Gumdag şeride Serda şäher geňeşleriniň berelik dogramagyny ýaş ýol gözegçileri diýe bäsleşigi täsirli pursatlara baý boldy. Daşuwud vilayet kitapxanasyna Daşuwud vilayatynyň sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüginiň guramagyny maslahat geçirildi. Ýurdumyzda döwrüň ruhyna we talaplaryna laýykly ýaşar syýasatynyň dörli urumlaryny öz içine alýan kanunçylyk, hukuk bünyady kämilleşdirilýär. Daşuwud vilayatynyň Niýazbady Nahyýetrabynyň medeniýet merkeziniň guramagyny medeniýet öýüne dawarly duş geçirildi. Çykyşlarda bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne gadanalýan ösüşleri arkadagy serdarymyň durmuşa geçirýän beýgi işleri, halkymyň ruhyny aşyp oturýan özgörtmeler döwründe bu sonuçly gurrunlar edildi. Daşuwud vilayatynyň taryhy we ülkeni öwrenç muzeýiniň ýaşar ulamasynyň Daşuwud şäher geňeşiniň bilelik doguramaklaryny vilayatyň Bagtyar Nitlatly çağalan sagaldyş we dynjaş merkezine muzeýiň göçme sergisi guruldy. Demokratik we Agrar partiýalaryň Liverpool'da Türkmenawa şäher komissiyatlarynyň guramagyny bir karar döwletiň ösüşleri halkyň Bagtyar durmuşynyň gözbaşdyrady bilen wagt nesihat şäherine geçirildi. Zinalar birleşiginiň Liverpool'da bölüminiň kärdeşleri arkadaşlarynyň Liverpool'da birleşmesiniň guramagyny welaýatyň Newcastle futbolunyň işgärine gatnaşmagyna geçirilen maslahat bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy halkyň arkadagy serdary bilen Bagtyarlyga tarap diýilip atlandyryldy. Demokratik partiýanyň Mar welaýat komissiyasiniň guramagyny Mar mehmanhanasyna maslahat geçirilip, onu Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyň ýaşar bilen geçiren duşugynyň gelip çykýan güýpeler hemem ony ýyla tarasyna wagt nesihat etmekde ýerine ýetirilmeli işler dogrusynda pikir alşyrly. Bu ýerde çykyşdanlara Bagtyar raýatymyzda eşreti döwürde ýaşadyan döwletimiziň kuwat hataplanýan ýaşamyzyň nurany geljek hakyny uly alady diýen arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Mar welaýat hemde Türkmenlere etrap haýdyatlarynyň kärdeşleri arkadaşlarynyň Türkmenlere etrap birleşmesiniň bilelik doguramaklaryny geçirilen wagt nesihat şäherine sagdyn durmuş ýürülerini üpçünetmek baradaky meselelere bagşlandy. Ýöwretini etrap häkimläriniň zinalar guramasynyň etrap bölüminiň hemde ýaşar guramasynyň etrap geňeşiniň bilelik doguramagyny maslahat geçirilip, oly ýurdumyzyň ýaşar syýasatyna bagşlandy. Gökderdäki Nevçe çağları dynjaş we sagaldyş merkezine Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministriniň guramagyny merkezlary medeni sport şäherine geçirildi. Oňda dowamyna Gökdere şatlyk mekaniýany atlany dynjaş we sagaldyş merkezleriniň makedyny ýasamak boýunça eglan edilen bäsleşigiň jemlendi. Yetkinjeklerin hemem ýaşlaryň arasyna agratletika boýunça Özbegistanyň Daşkent şäherinde dowam edýän Aziýa çempionatyna türkmen türgenleri altyn medala munasip boldylar. Bu ajaýyp üstünlik türkmen sportunyň taryhynda möhüm orny eýler. Türkmenistanyň agratletika boýunça ýygyny topurynyň turgany Aşgabat şäheriniň 104-nji orta mekdebiň 10-njy synap okuwçysy Medine Amanowa 7-nji gyýlan arasynda 64 kilogram aram derejesini Özbegistan, Gazaqstan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreýn paşalyklarynyň turgenlerinden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 85 kilogram aram derejesinde 1-nji orny altyn medala, itekläp götürmekde 104 kilogram aram derejesinde 1-nji orny hemem altyn medala. Umumlykda 189 kilogram aram derejesinde 1-nji orny hemem altyn medala munasip boldy. Medine Amanowa 7-nji gyýlan arasyndaky gallaran netijesi ýaş gyýlan arasynda 64 kilogram aram derejesini Özbegistan, Gazaqstan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreýn paşalyklarynyň turgenleriniň arasynda silterläp götürmekde gallaran 85 kilogram aram derejesi boýunça 3-nji orny hemem 1-nji medala, itekläp götürmekde gallaran 104 kilogram aram derejesi boýunça 5-nji orny, umumlykda gallaran 189 kilogram aram derejesi boýunça 3-nji orny hemem 1-nji medala munasip boldy. Medine Amanowa ýaş hemem 7-nji gyýlan arasyndaky geçirilen Aziýa çempionatyna jemi 3 sany altyn hemem 2 sany 1-nji medala munasip bolmak başardy. Türkmenistanyň agratletika boýunça ýygyny topurynyň turgany Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mekdebiň 11-nji synap okuwçysy Saparly Muhyýew 7-nji orunlaryň arasynda 89 kilogram aram derejesinde Özbegistan, Gırgyzstan, Irak, Günorta Koreýa respublikalarynyň, Bahreýn, Saudy Arabistany paşalyklarynyň turgenlerinden üstün
üstünlükli çykyş edip, silterläp götürmekde 135 kilogram agram derejesinde birinji orny we altyn medala, etekläp götürmekde 165 kilogram agram derejesinde birinji orny, altyn medala, umumlukda 300 kilogram agram derejesinde birinji orny hememi altyn medala manasip bolup, jemi 3 tane altyn medala eýe bolmagy başardy. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 22-nji iýulda saat 20-den 23-nji iýulda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkın vilayatyna az bulut howa alyp demir alyp kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 20-26 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 25-30 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna az bulut howa alyp demir alyp kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metr käýerlerine 16 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 26-31 gradus maýly, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa alyp demir alyp kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 24-29 gradus maýly, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa alyp demir alyp kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşowuz vilayatyna az bulutly howa bolup kulmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 26-31 gradus maýly, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az bulutly howa bolup demir alyp kulmatardan tezligi sekundda 10-12 metr ýetýän şemal öwser. Howa gijetine 27-29 gradus maýly, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany aşyrýar. Ýedi watandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyna nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna raýatlyqda geýinmegi, günüň ýetiş şöhretinden goranmagy, şerehimi ýurdumyzda herekil diýen şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzümlerini berja etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli babatlarda ösüşür esenýär. Ähli ösüşüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenur. Hoşsa bolan, edi dileşerim.